Türkmenistan'ın Demirazık vilayetini Duzlu Ab tupan gursap aldy. Azatlyk radiosynyň daşguldaky habarçylary harasatyň 27-nji may güni gije saat 2:00 töweregi ýüze çykandygyny habar berdiler. Demirazık günwatardan sekundda 20 metr tizlik bilen öwten ýel regiony duz we tozun garyndyly tupany getirdi. Azatlyk radiosynyň yerli çeşmeleri harasatyň ýekşenbe gününiň ikinji ýarymyna çeline dowam edendigini, şeýle-de munyň täsiriniň vilayetyň täs ähli tewitlerinde diýen ýaly görse bolýandygyny aýtdylar. Sewitin käbir etraplarynda duzyň gatlygy 1 santimetre çelini golaýlady. Duzly Ab tupan ýurdun Lewap vilayetynyň hem käbir tewitlerine baryp ýetdi. Azatlyk radiosynyň yerli çeşmeleriniň maglumatyna görä, Duz, Darganaty we Däniw raýonlaryny tutuşlygyna gursap alypdyr. Duz, paxta we buğday meýdanlaryny gök wagtça ekinlerini gursap aldy. Ýollar hem dursuny duz bolupdyr. Ähli ýer duw ak diýip Azatlyk radiosynyň yerli habarçylarynyň biri gurrun berdi. Duzly tupan Türkmenistanyň Demirazık goňşusy Özbekistanyň Garagalpagystan Awtonom Respublikasyndan geldi. Azatlyk radiosynyň Özbekistandaky habarçylary Duzly tupanyň Türkmenistan bilen ara çäkleşen Harezm, Bukhara we Nuway tewitlerini hem gursap alandygyny gurrun berdiler. Türkmenistanyň daşawuz vilayeti ýurdun sosial, ykdysady, ekologiýa taýdan iň bir problemaly vilayetleriniň biri hasaplanýar. Bu ýerde Aral deňiziniň guramagynyň netijeleri hasda ýiti duýulýar. Yerli ýaşaýjylar suwuň hiline we ýerleriň şorlaşmagyna dowamly şikaýet edýärler. Galy bersede, Türkmen emeldarlary we mediasy dinç günleriniň dowamında daşawuzda we Lewapda ýüze çykan harasat, onuň ýetiren ziýanlary barada dymýarlar.